Men adym Murat. Ýyllar boýy erbede işlerle meşgullanyp geldim. Ýalňyşlykdan dowaly bu dünýäde bütün ömrüm kişi hakynyň nämedigininden habarda geçdi. Adamlar hakyny aýtmanymda da ömrüm töweregine küçüklerdir bagymyza agaçlaňym hakyny ýerlemärdi. Arkamda tonulap güne toplansa da ýyza ýüzlerçe hakyny ýene adamdan mukallanyny bilmeýär. Ýöne bun Kakymyň ýatyna başymdan geçen wakalardan soň ähli zat ýetgedi. Ähli zat gurşaýan şol rahmet kapydy ahyry men üçin açyldy. Indi men bütünlüği başga adam. Boynumdaky kişi haklarynyň halas bolmagy, eden etmişleriň ählitinden taplanmagy şol ýüregime tügedi. Indi tanıyan adamlaryň ählitini ýözümden irade etmek isleýän. Men güne deryasından çıktım birce düş bilen. Ahırında düşündüm görünüm düştäleken. Men bir cahil adamdım, çöllere düştü yolum. Kişinin hakkını bilmezdim, tenkeken içen tova. Kişin hakikalmasın mende, razı ol menden. Men tova ettim günahme, razı ol menden, razı ol menden. Ha işe diýen men taşlama. Merak etme. İkimiz durmuş durur. İkimiz durmuş durur. Hudaýjan özüň golla. Özüň golla wari.
Ayşe diýen meni taşlama. Merwe gitme. Ikimiz durmuş gurur. İkimiz durmuş gurur. Oğlum, Seher bilen sana näme bolup ýöre? Sen näme aýaksynna? Ertir namazyny mesjitde okajak. Näme üçin? Şu gepde şeýsem laýyk gördüm oğlum. Peýgamber terwerimiz ertir hem ýatsa namazlaryny jemaat bilen okan diýipdir. Mübarek dogul şepdesine nebisimizden asgyl düşmäli. Ýürsenem ben bilen. Yok, men öýde okajak. Ýene kim göňüne günah etdiň? Yeni bir däje. Sana näme bolýar oğlum? Men islämok. Bir zat boldymy? Merwe gitdi eje. Adamlarla radylaşjak diýip onam işden çykartdym. Ne etjekdi oğlum köşüş? Köşüşüp bilemok. Besirini. Merwanam ýitirip biljek däl. Sana kim ýitirdi Emratjan? Bu ýolda hiç kime orun ýok eje. Meni ýalňy. Ýönemeň ýalňy bolasym bilenok. Murat. Hiç kim ýalňy däldir oğlum. Yüreğinde Allah bolsa bolýar. Bizi oňa gitsek Allah'ın uly elçisi Peýgamber terwerimizdir balam. Anansan Murat heran açan özüňi ýeke duýsaň, Peýgamber terwerimize salatu salam aýdy oglum. Ol hossarsyzlyň hossardyr. Ýatlanylan ýerine häzir bolar. Seni ýalňy goýmaz balam. Salam. Salam. Bir suw bersene. Bolýa. Baş üstüne. Sag bolun, sowdaňyz bolsun. Gelip durun. Gitme, dur.
Duyver meni. Köşeşim. Yürüň men bilen. Gyýjagal. Gelme golayma. Bolya korkma. Iýje gyýjagal korkma. Han turjugin. Han şeýdip otur, han gürleşeli. Otur. Hanin aýt bu tenkimi? Meňem ýaşasym gelýär. Ýühünü ýaşamagy goýmadylar. Zeynep, gyýdym olar biziňki däl. Ýöne ýetim melýär. Al ýey. Öýesine özüm aýdaryn. Şu jagada üçin zat diýip durmalylarla. He, dagyt ber. Ýoldan geçip barýana da paýla. Aýplaşma werin. Ýekejedini çaga diýip duransoň neme? Gulagas. Sorulman edilýän işler halanýan näler bilip goý. Allah şahyatdyr. El gol uza berýänler qırçynymdyr. Näme diýmekçi bolýaňyz? Näme diýjek bolýanyma aňyrsy bilen düşünip duransoň öý eýesiz öýtme. Ýekeje zat gymyllasa bilinýändir. Ylaýta da bir zatym ýetäýse. Ýeri soň. Soň bir zalym dodagına düşdi. Bu kim? Ejem. Men aýtmadym he? Aňyanlaryň diýmedimmi? Men alamak andy çen alamak gümmol diýen. Näme maňa töhmet atýaňyz? Eje. Gaty bulaşdy. Şo wagt ogurlamakdym. Ýöne soň ogurladym. Bolany zatlar şonu boldy. Näme boldy? Eje, gata çyktym. Deýilim, balam, maňa şu ýerde garaş bolýarmy? Men häzir geler. Arma oraya. Dogun beýtmeň. Çağam şünetdim beýtmeň. Yürü. Şey diýenler köp görýär. Siz ogurlaýaňyz bahatyny biziň aýlygyndan tutýarlar. Dogun daşarda çağam dur. Yeri. Neçe gündür aç otyr. Görürüz. Ýere zat ýok. Dogun Hiç olmaz. ýalgar. Yoldaşlar polisiýany çağırın. Beýtmeň. Yürü. Yürü hani nehil Çağam utançlykla. dur beýtme dogun. Şenýidem gürleýär ay. Yürü. Şu ýerde bolmaly. Şu ýerde bolmaly. Çağajygym. Anha terkerde. An geldiýän taňa. Gir. Men diýýär taňa.
Sonra polisiya öňkü joýulmajan etdi. Olaram şikayet eden soň tutukana dıkdylar. Çağı. Yok, tapmadım. Hiç açanam tapmarım. Çağam gitti, beni yaktılar. Ecem nirede? Sen oň ýandaky diýilmi? Bilemok, bilmedim. Ona hil bilen o. Oň ady näme? Seda. Men küçücükken taşlap gitti. Men sen garaba alıpdyr. Şey diýdiler. Ejen seni maňa goýdy diýdi. Garababa diýäniň kim? Bize garaba seredýär. Soňam ekitip gezdir ya. Daylardan pul dileýäs. Dilegiçilik etdirýärmi? Hawa. Onda başa çağalarım var da. Dur jügeyim dur. Men derro barmary derro. Koşuş duran dur. Yollaslam açdyr. Olara çörek etjek. Meni olaň ýanyna gitjekmi? Ýör. O kim? Durun, kaçma, kaçma, çağırlar. korkma. Feredin kazanacak. Gelin hani. Öğren gowy kazanacak çörek. Al. Sen otluyum. Yok der. Sen beni ölümden halat ettin. Ne hil gowy eken? Düdületip bolýarmy? Awala düýdület bolmayan ula wany. Murata düdülette, Murata düdülette, Murata düdülette. Häzir ýekejemmi? Yine wat? Düýdüledim. Düýdülediberim. Oğlum, ne için geldim? Meni gider ýaly goýbermediler. Oğlum, bulur näme? Bular kim? Köçe çağalarmy? Sen özüňe seret hondan bersi. Wii, seret bular gaty baý eken. Hawa. Hey! Bey, muňa seret? Kimin çağadı bulur? Bilemok ýollaga wat gelir. Hator olar men tapdy. Üstü başlarını bir arasalaly bilen wagt görgülçüklen seret aýagdaýna. Bire dileçilik etdirýän eken. Gaçypdyrlar görgülçükler. Ujdansızlar. Nähili owadan? Seretsene. Ýewaş çağalar, ýewaş. Olur bu dünya yaşayışının biri oğlum. Oylanyp gör Muradım. Bu çağlar öýüne hil kızgalanly wagtda geldi. Owadan jadygyny Mübarek dogul şepdet için taýýarlanýan güllemi de gabat geldi. Goňşular bilen maslahat edip Peygamber serwerimizi begendirer ýaly näme sekek diýedik. Feret ine diýänimiz üstümize geleydi. Bular ya yetimdir ya biçärelerdir. Serwerimiz yetime, kyn günne galanlara kömek etmeýändirmi näme? Innik etmeli işimiz öýümize gelen şu mümkinçiligiň gatyryny bilmekdir oglum. Alo, Murat. merwe. Owadan jadygyny muňa seret? Owadan jadygyny? Owadan Men sen ýanyna gidip barýardym. Ýolly neme?
goý bolsun. Häzir ýola düşýär desin ugryan. Murat eşdiýäň bir jemin. Men saňa nähä agyrlypdyrym. Gaýtmagyma sen sebäplerdiňe düşündim. Belki barýan ýoluňa daş oklan ýaly bolandyr. Men ýalňyş iş etdim Murat. Sen eşdiýäňmi? Şu gün başymdan geçiren bir wakam muňa düşünmäge kömek etdi. Ol adamlar bizi aýran oklar. Tersine bizi bir ýerde saklayan şolar. Seni tanadan, edýän işleň dogrudy barada oýlandyrýan zat şolaň barlygy. Senin ýüze urýandyr ötme. Dowam ediber. Özüm hökman. Berde bir ayal var. Şu gün Allah meni oňa duşurmadyk bolsa, oň häzir bolmadygym ahmaly. Oň bilen gürleşen mahalym o ýerden gaýtmak pikirinden dänim. Onda da oýlanyp durma. Sebäbi oňa kömek edip biljekdiňmi duýdum. Sebäbi sen men töwerüňizdekilerin bir ýere jemlenmeniň bir sebäbi bar eken. Şoňa düşündim. Seda diýdiňmi? Hawa, tösoganadan täzelikde çykypdyr. Häzir ol çağasyny gözleýär, gyýdyny gözleýär. Murat! Merwe. Derre Istanbul'a gaýdyň. Ol aýalam alýanyňa wagt ýetirme. Bolýar Murat. Ýeri tiýdirek görüşýär. Näme boldy? O saňa kömek eder. Kim? Kim kömek eder? Murat, nesip bolsa gyýdyň tapar. Maňa ananay, Istanbul'a gitýär. Allah can, yedid Allah'ım. Näme boldy? Bir zat diýerden entek ýerräk bolýan gowuty täliň üstünden mardygy diýenje. Merwe öyle. Tütenlik däldir oglum. Hiç açanam bolan nälir. Sen şeýle bir ýoldan ýürüýän weli, ýüregiňi şeýle bir açýan weli, nebsiňe pay bermek ikinji orunna tutýan. Ana, şonu ilahy gudrat perden aňyrsyna görnük gidýär. Ýollar kesişýär. Bu gawat gelme däl oglum. Munasip bolmadyr. Sen etmeliýiň hemişe kiçik öňlü bolmakdyr. Şoň hetdesinden gelip bilsen görersiň. Töwereňi tutuşlygyna şeýle bir peşkeşler gurşabalar. Haçan menmenlik etseň şonda da o perde ýapylar. Onsoň özüňi tötenligiň elinek oýna waça sap edip başlarsyň oglum. Şeýle kişileň iň ýakyn hosar şeytandyr. Oýna waşlar bilen onu elmi tamy özünden daşlaşdyrar. Ogryny ogurlugynyň üstüne öçekde tutupdyrlar. Gaçyp barýaka, aşak ýakylan ogry raýatlaň biriniň ulugyna ziýan ýetirdi. Uf, içim ýa. Berde durup aýagym orşup gitdi. Gyýdym par aýlanyp gelýär. Seni ýeke goýanmy? Beýle zat bolmaz. Uf, Murat nirede? Nire gitdi? Belem okuydum. Men gidýän. Niredeka göreýin? Gyýdym, sen Murady näme etjek? Yok, ýöne göräjekdim. Ece, bu çağalar hakda degişlerine habar vermeli. Polisiýamy? Hawa, her näme de bolsa belki howasarlaryny taparys. Dogry oglum. Sen gitdi asym ferkerde bilen gürleş. Bulara özüň göz gulak bolarsyň gerek. Bulara göre Ece. Allah hiç kim ýoksulluk bilen synamasyn. Gaty kyndyr. Alayta da şular ýal çağajyklar üçin hasam agyrdyr. İnşallah kömegimiz ýetip rahatlyk tapaýadylar da. Ne diýip bolsa, ne diýip bolsa. Oho, sen ýeni demöýdimi? Beýle de Näme da barmy? Indi ejen bilen gürleşjek. Sen gepe düşünýärmi? Sona dur. Melek hanım. Melek hanım. Melek hanım. Feris çulogluňy biýdar etdi. Eýdim ýoşrak bola göre. Ey Allah, bular näme?
Bular näme? Yugoşrak o, yugoşrak. Bular nerden ýelle? Sen ýene nämeler goşulyp berdiň ha? Gyýdym, goşulýan zat ýok, biçäreliň öýü ýok. Muratam kömek edipdir. Başga näme he? Bay. Galyn zat turda da inni çağılar wa galym Murat bey. Gelan sen merik. Denen şu çağalar korkuyan. Näme üçin gorkudyamsym ha? Men näme ýyrtyjymy? Yok, yırtıcı değil. Nidin tapyan bunu? Olur sen beylerin sarpörülün götürüp bilecek yağdı değil. Yürü hani, yürü. Goýber. Yürü diyen, yürü. Dukana habaryň ok, beslerini bizar boldyk. Suna işel adam var men diýilýär. Yürü hani, Näme yürü. işiň bar? Sana näme? Senin mi adı bileýmeli mi? Polisiýa gitjek, çağalak da habar berjek, boldy mı? Näme üçin? Näme üçin nimeň näme? Yetir saklaly mı? Olur gözleýän ýa-da enatalar bar bolsa näme? Hani yürü, çağalar tapşyrmaly. Ýogsa näme gadyrdan gitsinler diýerdiň da. Olar saklap näme dersin? Suna biderek bolma, yürü hani, yürü. Yürü, diýiline etme Suna. Bolyala. Seni dep gelenme haýp. Murat dayı. Hilmi? Suna ýotdum seni. Murat dayı, bizi polisiýa berme. Murat dayı, haşy edýän berme. Ýöne Hilmi, polisiýa size kömek eder. Ondan men tanayan polisiýamy diýen asym daýanýan. Bizi ýatakhanada ýaşadarlar Murat dayı. Ýatakhanada ullar amma bizi urarlar. Ýöne ol köçede ýaşanyň gowa, şeýle dämi näme? Ýogsa sen ýere gitjek. Sen näder bir melegene nahar öşüripdir, saňa bersin. Men näme etdim ka? Hoş geliniz Serkerdem. Hoş geliniz Serkerdem. Hoş geliniz Serkerdem. Serkerdem. Men size gaýtadan hoş geliniz diýmek isleýän. Sag bol ogul. Ne etjekde ýene gaýdyp gelmeli boldy. Ondan sizin günahınız ýok-a. Ey beýle de bir zat bolmy. Men men şu dünýäň iň uly oýun otqusy. Beýdiýmän Serkerdem. Ýok, beýdime diýme, hakykatdan men oýun otqy. Şo Murat bara, Murat. Şoň ýerinde entänim üçin işden gowdalarym hak edýärler. Mene hiç bolyn gyýdymam bulaşdyrdy. Ýöne indi olynyň ýüzüni şeytan görsün. Men onu asla görüşmen. Eger görüşäýdem, menim ağzym Serkerde bolmadym. Baryp beten oýun otqy diýdiler goýmaga. Beýdime görüň Serkerdem. Buna el söz boldy. Mehmet. Zeynep oyun. Bäriňe direk. Şşş. Durun. Bizi kaçmaly. Näme üçin? Murat dayı biz polisiýa tawşyrýar. Soňam ýatakhana. Tawşyrmaz. Kulağım bilen eşitdim. Berme diýip ýalbardym. Tawşyrjak diýe. Ýöne häzir gidip bilmer taýyr nire gider. Birden bizi Kara baba tapaýsa näme? Çağalar, açykdyňyzmy? Häzir gapa feredeýin, soň arkaňja naharmy ber bolýarmy? Bolýar. Tagaman oturmasaňyz, şükür ýollaşmamyz geldimi? Geldiler. Bizim mübarek doğuluş gününde näme etmeligini maslahatlaşýar. Ýür hani? Ýöne men häzir näme edip baraýyn? Mihman nara. Oýlanyp durarlarmy melegece? Mihmanlaňa malýanyňa. Onu soňam sen bolmasaň bolmadagy. Serkerden bu çağalar ne etsek? Ulugat enecek. Birinciden men senin hiç bir iş etmen. İkinciden bir eda edemem, onu seni asla koşmon. Ýöne Serkerdem, maňa Serkerdem diýme. Ondan gaharym getirme. Sen men janymy aldyň, janymy. Men çağalary oňaryn. Ýöne işiň hukuk tarapym mara. O Kara baba çağalary gaty gorkudypdyr. O ne helat bolýar? Kim ka haramdady? Bilemok. Ýöne çağalyň bizde bolýanny bilmezdi gerek, bolmasa olar ýöne goýmaz. Han bärik seresene, bärik seret. Bu seni ahirki gelip görüşüm bolardan Kara baba sag bolay diýen. Onu buuşluk habarym size aýtman Serkerdem. Ýere gepi köpeltmende näme etjek bolan aýt. Meru ele Serkerdem ýollul. Aýy oýa. Şunum, gelende öz gurrun berer, ýollul gelýär. Hen gyýdymym özüňe aledipsiň o. Ulawa tinjik. Inniden meýlek aýaňy dürüst bas. Ýere bolýar barny. Häzir prokuratura barar. Gaýdyp gelýär, gaýdym. Häzir nire barýar?
Adat etme. Sana hemme zat çözüp berjek adam araşy. Eger çağam tapaysam, hemme da täzeden başlajak mergü. Yeni durmuşum manili bolor. Netip bolsa çağan tapardım. Sen göwnüm giň tut. Allah bilýär. Bar uğruna olur. Ağam, Näme boldy? ağam bir habar var. Bölümdedim. Çöğürde çağalar Näme? Hoş geldin. Hoş gördük. Bu sana gurrun veren yollaşım Seyda. O bize kömek eder. Salam. Mergü siz barada gurrun berdi. Hakikaten mağa kömek eder misiniz? Men muny hemme zatdan beter isleýän. Seda, ýöne nähil aýtjagym bilemok. Sen köçä taşlanmaňa men sebäpkär boldum. Näme? Şo gece men şo ýerdedim. Öýmen taradym. Ýöne onansaň edin etmişimden başgalar eje şeker ötmändim. Olaň da diýişdi. Oğur tapylmaz öýdýädim. Sen hayvan. Tüküredim. Näýüňe gaşyma geldin? Ömrümü kül etdin men. Inni ýygyna gaýtyp berde. Men gaty gynanýan Seda, barna gynanýan. Inni büýükü götürüp bilemok. Ýeketäk islegim sen ötünjüň almak. Nädip ötüş sorap bilýän menden. Sen men çağamdan aýratanlyga. Ur, seni köçeştirjek bolsa ur. Ýöne ilki men diňle. Şuda tanýanmy? Kıydım. Bu kıyımın kıy. Hawa, Zeynep'inki. Bular kim melegene? Salatu salam aýdýarlar bala. Peygamber serwermizin ady tutulan ýerine bu aýdylmasak süýtlük edilligi bolar gyýdym. Serwermize näçe salatu salam aýtsak aramyzda şonça da güýçli baglanşyk dörer. Sözüň gysgasy unutmadyklar unutulmaz. Nähili gowy. Barın isleseňiz sizem ýanlaryna duruň. Olary goşulsaňyzam bolar. Bizem goşulsak bolarmy? Gel gaýrym. Şeýle mübarek pursatda bizi bir ýere jem eden Allah'ıma şükürler bolsun. İnşallah bizi şu hepdäňde de haýyrly bile gadaryny bilip, togap kazanmak gawatda bagty ýeten bagtyarlardan eýlesin. İnşallah. Töwerüň zenanlary hökmünde siziň edýän tagallalaňyz biz üçin ören möhüm. Siziň işleňiz bizi höwetlendirýär. Estağfurullah. Biz bir işleň nähil gowdugyny sizden öwrendik. Esas tagallany biz sizde gördük. Biz bir naharat bilen duz ýaly bir zatla. Çağalar, hani yürüň gidelim, yürüň balalam. Yürüň, sag bolun. Sag bolun. Yeni bir durmaly ekeniň melek taýda. Yine giders balam. Yeri bakal çağıra Ören geçip owy. oturgany. He, nämeler öwrendik? Salavat öwrendik.
bolýa oglum? Baş üstüne. Günleriniz hayır. Men çağalam yoldaşlar bilen birlikde sizde bolmaly. Siz kim borsunuz? İçerideki çağan kakatı. Onu polisiýa garaşalyň. Onsudan gelmeli haber etdik. Hanım çağılamını ver. Perdent bilen atan arasında düşülmez. Ayrıl. Çağalamın nerede dedin? Çağılar neydi diýär? Çağalamın nerede? Ece, Bolýa ağam. Merwe kakana habar ver. Näme bolýa? Ağam. Bular kim? Näme bolýa berde? Goý beriň Ejemi. Vay Murat, Murat! Murat äge bol. Kimmişin sen ha? Kime el kaldırya? Kimmişin sen ha? Ali Teyliye. Kaçalyň. Kaçtılar terkerdem. Dur. Durun. Polisiýa. Kaçma. Kaçma diýilýär size. Dur. Kaçma. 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 Murat oglum. Murat ýagşymyň. Ýagşy. Tawulda orta Melek hanım. Dedem hoş geldiňiz Merwe hanım. Kaka. Berekella taňa Merwe, berekella. Diýme gaýdyp gelýäniň şundan bilmella. Bar duýdansyz boldy. Seda duşdum. Ece, seda deýnebiň ejesi. İyi şedenmide degipdir da onu. Gel gıydım. Yürü içeri, yürü. Efe, Zeynep dağı nere doğrun Ferhat ecesi geldi. Olar gitti. O näle gitdi? Karababa geldi diýdiler. Soňa meňse tarapdan kaçdylar. Kıydım. Katyýa adadım. Ýöne duşaýdak bizi tutar. Sen git. Men algap biljekde. Yür. Kaçmaň. Çarpra. Bari. Bari sen virarli. Bari sen virarli. Sen virarli. Ömrüm kül bolly. Bahar sen virarli. Sen virarli. Murat, Yok. oğlum. Hay gıydım durawary. Hiç tat bolan oğucu, men ýagşy. Gıydım. Zeynep'im. Gıydım. Gıydım. Allah can men näme etsekem. Ýalbarýan maňa kömek et. Maňa kömek et. Elin görüň. Maňa gahar gelme. Näme üçin? Sen taşlap gittin. Men taň ýanyna barýardym. Soň Zeynep'e duşdum. Soň sen jaňadan wagtyň Zeynep'in ejetiniň ýanyna dugnaýdan soň sen pikiriňçe bu näme bolýar Merwe? Men bu işde näme many çykarany bilýärmi? Üstümde şunça adamyň haky bar mahaly, o haklaryň ahlary bar wagty.
men bagtly bolup bilmen. Rahat ýaşabym bilmen. Taňa dözümen merwe. Zeynep bilen ýollaşlaryny taparyň. Adamlar eşdirsek köçe goýman derre gözlerler. Kakama molon eýlaryny. Ýeri garankam düşüp barýar. Men tedawile galaryn. Senim Ibrahimaga habar ber. Seni maňa duşuran üçin her gün Allah jana şükür edýän. Seta. Çekýän ejriň ullugyny bilýän. Gatuly. Hiç bir hasrat perzendinden aýra düşmekden, perzendin yitirmekden agyr bolup bilmez. Ýöne seret ahyry. Men içinden çykyp bolmaz boşlugy düşünemde. Asla geçmez öýden hasraty çeken mahalym. Yüregim çekýän hasratymdan durara gelenini nämen ýadyma salýanymy bilýänmi? Peygamber serwermedi. Özüň oýlanyp gör. Ol Allahyň iň halan binnesi. Ählimizin yaratylmagymyzyň sebäbi. O şu dünýä diýilýän mehnetler ýurduny biz adamlar üçin gelipdir. Ýa adamlar oňa nämeler etmediler? Daşlapdyrlar. Hapa sözler aýdypdyrlar. Şeýle zatlary henizem dowam edip ýörenler ýokdur diýenmi? Ýa-da serwermiz näme edipdir? Mübarek ganyny dökenlere, oňa her hile zulüm rowa görenlere. Allahjan bulary bagyşla. Sebäbi olar bilen oklar. Bilen oklar diýip doga edipdir. Hemmemizin kemçiligimiz var. Ýalňyş ýasam. Öňümizde ähli gapylar ýapylsa, haýsy adam daşaryk çykyp biler he? Peygamber serwerimiz sinasyny ummanlar ýaly açmadyk bolsa, sinan göwnüň ýagdaýy ne hile bolardy? Oýlanyp gör. Her bir kynçylygy täze mümkinçiligi öwürmek isleýän bolsak, Peygamber serwerimizi ýadymyza salyp özümizi ýol weled etmeliler. Ulug kişiler hemişe diýerdiler. O nirede ýatlansa, şo ýerde peýda bolar diýerdiler. Bizim onu ýatlaly. Çağalar sen nirede? Allahjan sen olary kömek et. Allahjan sen olary gurtuguşa berme. Nire gitdiňiz, nire? Melek hanım şol adamyň ady näme-de? Garababa näme? Olar ýene şolal kaçan molaýmasyn? Allah gorasyn Ibrahim me. Öz ýanymdan gorkup kaçandyrlar diýen göli. Giýjäň içinde olar sowukda näme işletinler Melek hanım? Bu wujdandalar Allahdan asla gorkmaýarlarmy ka? Ne bileýin Ibrahim me, ne bileýin. Şeýle erbetligi aklym satanok, inanyp bilemek. Ola adamlar Peygamber serwerimize amma tökmünde asla gelşen oklar. Allahjan, bolýa. Men olar bilen gyýgyrşdym. Ýöne häzir olaň ornuna men bolsadym diýip pikir edýän. Sowuk, garanky. Gaty gorkdum Allahjan. Gaty gorkdum. Allahjan, olary kömek et. Oglanjyk. Hani gel, gynanma. Dilegde bol. Dilege del wakaly. Nesip bolsa Zeynep tapylar. Sen Murat daýym halaň ok. Ýöne oku adam. Zeynep'im tapar.
Zeynep'i tapar, seret görürsün. Of, bidar bollum ha, bidar. İyidileye göçüven bilmedim biz şu harabalıktan. Tapılan o oğlum. Hiç yerde yok. Näme der kavece? Bilmedim de oğlum. Ağam terkerden haber var ka? Men bir göreyin. İnim, yeni sen katı yaş, ömrün kulötme. Kara baba diýilen adamın kimdigini aýtdy halas bolay. Alo, sana diýerler o, gürle. Kimdigine bilemok. Diňe Kara baba diýär. Her yerde adamlar var. Çağalara dilekçilik etdirýär, haram işler edýär. Humarym oynadýar. Menim arasynda güýjülenmeli bolanyna şoňa jogap berýän. Hadmatdaşlyk edýän. Hızmatyňy bilemok, eşdäňmi sen? Sana 7-8 ýaşy çağalyň akbaly barada aýdylýar. Maňa ýeriň şol adamyň adyny aýt. Diňe sar lütfün tanayan bar bolany. Meni işe şo çağırýar. Menem barýan. Kara baba şeýle işleýär. Hiç kim oň ýanyna hemişelik bolmaýar. Käte bir görýän, işini bitirýän, soňa bir kalap tapdyranok. Düşünükli. Bunu gawahana akydym. Ulaga sen terkerden, ýör. Kara diýdiler, sar diýdiler. Men dälretjek bular. Ey Allah, maňa sabır bere bori. Wah, wah, wah. Terkirdem. Yeni näme o, näme? Üýtgeçlik ýokmy terkirdem? Bolly bolmady saňa näme? Gürlemedimi? Garamy, saramy, bir zada diýip samyrda otyr. İşteýän terkirdem. Bir zat diýen lakym ýa ýerady bolsa, sizi hasabalyny nälerdi? Belki men alyndyr. Sen näme diýjek bolýan o? Men geçmişime belli. Belki kulağımı ilendir. Kulağa sencik. Sen bu işleri burnun sokma, bolýarmy? Inniden belak her kim öz etdiğini bilmeli var. Allah da sen. Tar lütfi. Yok, ol halis enlik edipdir. Gidiver vakalın teket, ovarra bol. İyiliň ýetimi kimdi dewasymyda? Innem olar der. O şey pagatçygydan bar. Adam diýilýän şeýle de. Sene iş edin, saçyňy süýset. Ýejeçan. Kim bar öýde? Ey Allah. Vay! Aydyr gardaş. Orhan ağa şu yerde mi? İlki kimdiňi bileli, soň görberer. Murat ýalyny diýersiň. Gowy tanaýandyr. Uzyna gelipdir diýär. Sen içerik näet girdin ha? Şu ýaşyňda ogry. Kara baba gelýärdi. Bizem kaçtyk.
Siz diýen mi? Siz kimler? Ya başgalarym mı ha? Nerdeler? Berdi mi? Olaň ýüregini bilemok. Men gaçdym. Soň garanky bolansoň Bilmezler diýip girdiň gerek içerik. Kulak as. Özüňe rehmet ederler öýtme. Men Murat samsyk ýallarlaryň. Negsim agyrmaz. Ýere. köçede garababa bara. Men oňa berme. Garababany bilemok men. Ýöne gara bölüm men gowy bilýändirin ýere. Ýöne meni ogurdal goýber meni. Goýber meni. Goýber ýalbarýan meni ogurdal goýber. Goýber meni. Ýere ogry. Aklyň aýlanarsyň ýere. He, adaşdyň Murat. Sen beýle meselelere goşulaň okdyňla. Töwekkelçiligi başyrman, ýagdan kıl sogran ýaly derdiň. Fary lütfü diýen bir adil oglagmagam. İşini giddiň dullukçylar bara. Şolar ýaly arasy oňurýamyş diýip eşitdim. Bir iş bar bolsa maňa pul gerek. Gysga wagtda lomoy pul gerek. Turhany, Ýöne agam men adam meräýmegin. O belli zat ýaşaryn iş. Biri biläýse pulum alyp bilmän tutulaýsak tutawhanadan ömrüm çykyp bilmez. Başga bir diýäý. Atamyň ady agdalmasa. maňa saryn tapyň. Ýöne bir hokka çykaraýsaň, Murat, nädýäni bilýänsiň. Bilmän näme agam, howa bilýän. Soň anyklar nähildigini. Sağ bolun agam. Köýnede ötüm hey düşman bolarmy? Sen aladasyny etme. Arkaýyn bolay. Betet. Izilleme. Görüp dur kamalyňa. Meni ogurdal daýda. Maňa daýda diýip jögüleme. Şolardyň da sen köçä. Ýolaş inspektor şu çağa öýüme girdi. Men şundan şikaýet edýän. Bulary şeýdi bolanýarlar. Kim bilýär ýene näçe şey diýip ýör. Barym rast sebäpli terkerdem. Bu işin Murat bilen näme baglanyşy bar? Nähil baglanyşy bolmasyn terkerdem. Bular şo başlygy berdi. Soňra bular ogurlyk etmek üçin ştewerege dagadylar. Kimden näme ogurlanlaryny kim bilýär? Näme diýip diýeňizmi? Oň ýoly köp. Meselem şu tarapyna atlan seren doktor Kerdem. Ýakynda bir iş geçirdik. Şoň üçinem äga bolýar kardaş. Orhanaga aýdýan bolsa bir zady gözüňe tutýanlar. Arasda adam kim işe derdimde ýaraýar. Sağ bolun minnetdar. Senem sağ bol. Häzir saňa ýerini aýdaýyn. Bir adam bar, düşündürşün almakçy. Eger makul görülmese aşağı gidiler. Adı atasynyň ady belli, ýerem mälim. Kimleýän? Murat Ýalňy. Tarihi Hyzyr Çavuş diýen dükany bar. Diýjalar salyg düşýärdi. O görgüliň günäsi näme-ka? Bir agamyzyň göwüne degipdir. Alyp şu ýere getirersiň. Bärde näme etmelisini agam biler. Galan zatdan işin bolmasyn. Ýörenno. Han oglum, sen maňa görüriň ber. Sen ýollaşylaň nerede? Çynym, bilemok, polisiýa daý. Biz gaçdyk. Her kim bir tarapa dagady. Ýöne Zeynep'i garababa tutdy. Çağa bolsa da oýunmalyk etmäge kuýugy güýçli. Giýjaňyz haýyrly ka. Bu işini bitäýdi diýen. Merwe, biwat sen köçede näme işin bar gyýdym? Murat gaýdyp barmady. Ütgeşlik wamka diýip bu oglanjyk ogry. Men ogurdal, men gaçdym. Murat daýyn tapyp şondan soraýyn. Şu tapdy meni. Herimiz bir ýere dagadyk. Garababa Zeynep alyp gaçdy. Näme? Dogrymy aýdýan. Zeynep diýdiňmi? Zeynep alyp gaçdy. Dilekçilik etdirerler ýene. Biz ogurdal. Kaka ol doğrusyny aýdýar. Ýalbarýan tapyň Zeynep'i tapyň, haýyş edýän kaka. Murat beg özi ýalyny tapypdyr o.
Gelmey, Hudaýa şükür. Hani beýlekler Zeynep galanlar nerede? Zeynep Garabawal kaçtı. Ýzymyzdan kowalady. Biz kaçtyk ýöne Zeynep ýykyldy. Kaçyp bilmedi. Muny biziň öýümizde gidermi Merwe? Bolýa. Zeynep tapylarmy Muratdaý? Nezip bolsa inşallah. Berekella. Berekella. Gözüme ýaşaýlandy gata täsin. Samsyklyňa galasynda. Bu näme? Bölümde çyrk gelip birde biz hawarda galaypmydyr? Sen gaty ýa-da görnýär. Birat diňjiň al. Ýaňmy tulluňa. Meni arad etme Merwe. Zeynepler beýleki ýetimler tapman uky haram bor. Hani barın onna? Görüşürüz. Gel gıydım. Gel han Garban Ali. Sen kovadım. Sağ olun. Allah yalkasın. Hem memedem. Yönü oğlum Allah'ın ruhsatı bilen sana kömek ederse da. Şuda pançan kimin gidin bilýäňim ferkirdem. Kimin şanaýt? Bu edek näme bolşak bolýaňa? Hanaýt. Şu ýaragy maňa berdiler. Murat ýalyňy huzurlaryna eltmegim üçin. Barmasam öldürmelidiler. Sen nähil täzeni adamay? Özüňden gorkup eden okmay? Zeynep ýalar halat etmek üçin mümkinçilik bar bolsa ýok, gorkamak. Şo haramzada geleýse, desin alyp ýeňse geçiň. Bolýagam. Şo ýerde hasap tor. Assalamu alaykum. Aleyküm salam. Amanaty getirdiňmi? Getirdim. Getirmän näme? Onu da ılgak geldi. Oňa zeret? Näme bolýaray? Bu haramzada elin golun sallan bolup, Gelliydin ha? O nähili? Sen kim borsun o? Kim diýen? Men Murat. Gel berik. Gymylama, polisiýa. Geçwerik. Merkez. Zeynep nerede? Bolýar. Gıyıp nerede? Murat. Aytpasam bırak, nerede? Koy verinim, koy ver. Oğlunu han akıdın bunu. Akıdın. Gelwerik. Gönül. Zeynep'i taptık. Yeňde tarapda bağla koyupdurlar. Ýanyna başga da çağa bar eken. Herkirden bir hut berdiňiz, onu ejetiniň ýanyna gideýin. Yürü. Yürü diýen. Zeynep. Zeynep. Muratdaý. Bu çağalar sen görüşlüň däl. Olar nerede? Hilmi kaçtı. Bilýän Hilmi halat boldy. Ol öýde saňa garaşýar. Herkirdem, hani beýlekiler? Olar nerede? Olary gynansaňam tapmadyk inim. Hemme ýer gözläp çykdyk, ýöne ýok. Olar nerede käler? Doğrudan diňe Allah bilýär. Hani yürüň onna. Yürüň. Ştaýdan ýöräýim. Geçiň şta. Zeynep. Öýde saňa kim garaşýany bilýärmi? Hilmi mi? Hilmim garaşýa, o başga. Ýöne başga birim saňa garaşýa. Zeynep madama sen hakda gurrun bererdi. Bize sen suratyň görkezerdi. Birun gelip meni akder diýýärdi. Seredin ha gelliň. Yönü kıydım yok. Kıydım yoğa. Zeynep sen taşlama ahry. O hukman geler, men bilýän. İnşallah balam. İnşallah gelir. Gelliler öýdýän. Özüm seyrederim. Ne edip şeyle umutlu bolup bilýän.
Allah'tan umid kesilýänmidir gyzym? Ece, Zeynep, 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 gyzym. Ece, Ececan, Balacığım, canım men. Ececan, Gyzym, Ececan, gyzçagazym. Ececan. Balacığım. Sağ bolun. Ödüňem sag bol. Men senden razydyrin. Allah da razy bolsun. Üstümden dağ ýaly ýukaýyrdyň. Men taňa şunu gowşuryp bilmändim. Sawully bolsun gyzym. Merwe, ýören gyzym ýör. Gijeňiz rahat bolsun. Sağ bolun, sizin kim? Sag bolun, sizem. Gel bala. Murat. Men olar tapmadym eje. Tapmadym. Şo ýetimden jogapkärçiligi men moýnumda. Men başarmadym. Men olar gorap bilmedim. Zeynep seni gaty gaýgy etdik. Hawa Zeynep. Men hemişe ýalňyşyp bermeli bolmam. Allah garipler gorayandır oğlum. Beýdip boş gurrap durannana turda ýola düş. Hani bar? Bar hani? Balacığım, ahir sana gowuşdum. Allah sana müň şükür edýän. Şo ýetimleri özüň ory Hudaýjan. Olara pena bol, merhemet et. Olaň hemişe ýanyna bol. Herwerimiz çağının başını diýpýar. Ol meniň başymdan diýpamamyka? Sipar bala, şüphesiz, hiç şüphesiz. Tergörümüz yetime eýe çykanyň goňşy bolýandyr. Hudaýjan, ýalbarýan. Meni tergörümde goňşy eýle. Hudaýjan, ýalbarýan. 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 Yürü oğlum. Mescide gidiyen. Men gitmeýän eje. He? Belki çağalar geler, kapyny kakarlar, bir habar getirer. Sen gu habar mescide de eşitip bilersin oğlum. Hani tur, beyliginin öýde galmak bolmada. Yeri. Cemaatda rahmet bardır. Şonça açılan eli Allah boş gaýtarmaz. Yürü oğlum. Doğanlar, biz Allah'ın Resulü'nün ümmatı olmak ýaly beýik mertebe münasip bolupdyr. Ýöne muň şeýlediğini bilýärmi? Oň ýören ýoly öňümizde apaýdyň durka, biz başymyzy galdyryp görüp bilýärmi? Amin. Doğanlar, ol bizi garyplary, ejizleri gollamaga çağırýar.
her bir günümüzü ahirki günümüzü ýaly ýaşamaga çagyrýar. Bu kıyın tiyinağının dünyasını Allah'ın razılığını kazanmak için yaşamağa çağırıyor. Bulun ehli bize ağır düşenle yine on ödü yükümüzü yeniledi. Her bir kıyınçılığın iyiliğinden hükman yenillik geliyenler. Bu dünya ömrünü bir yolokçuyalı yaşar. Yetime eye çıkıp, yollu kalanlara, kıyın güne düşenlere el odun diye. Tövürümüzde ağaç tuğsuz, çeresine adamlar bağırmakalı, düşümüzde rahat yatma lellerimiz aydiye. Gelin, hazır seyle hayırlı ve bereketli günü, her birimiz bir işin başını tutuluyor. On bile görköden yaxşı işlerini vaqt yitirmen durmuşa geçireceğimize söz verelim. Terverimiz yatlanan yerine hazır bolýanlygyna şübhe ýokdur. Onu yatlaman en gowy görnüşi talaty talam aýtmakdyr. Baş üstüne özümizde şu beýik huzurda ýa duýup hemmämiz birlikde aýdaly. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli Bu ne ehil mübarek gün. Allah yüreğinizden bu huzur kem etmesin. Çağılar aydıp başlarını ne edip gödü yaşadan men bilmendim. Bulur günäden sap. Bir günä çağılar ahiri. Çirktiz arasa çağılar. Aydışlar yüreğine täsir ediýär. Dogry aýdýaňyz Ibrahim ağa. Olaň dilinden eslendi hasam owazly ýanglanýar. Eýsem näme? Olar hem howsardy hem ýetim çağılar dälmeýdi. Ama mağa ýang nämeler düşündirdi? Dogry aýdýaň Murat. Peygamber terwermiziň targatlaryny berja etmeň tüýs wagty dämi? Bular bize Allah'ın en oňat amanaty. Şeýle bolsa bidem amanaty eýe çykalýar. Bu sarsada yetime eýe çykan kıyamet mahşarda terwermize goňuşly ýaly ýakyn bolar. Haýsy birimiz bu ýakynlygy islämdok. Şeýle däm gatyrdan noslar. Şu mübarek günüň gözellige şu bolsun. Amin inşallah. Amin inşallah. Yeri Hilmi? Hawa. Günüňiz hayır. Günüňiz hayır. Ýagdaýyňy çyk balam. Sağ olun. Görüşürüz beyda. Ibrahim daý, sen men komarsyň gerek. Wey näme üçin kowaýyn Hilmi? Senem ýeke, menem ýeke, hem kowarmy? Ondan men sen gata haladym. Menem seni Ibrahim daý. Murat daý. Peygamber serwerimiz çağalar ören gowarýar ekenmi? Peygamberimiz çağalar tewrüne mahaly olaň hala ahwalyny sorap, olar bilen süýji görleşer eken efe. Meselem awtyklary Hasan bilen Husaýny hemişe arkasyna oturar eken. Özüm ýetim bolan üçinmi? Ol Allah'ın Resulü efe. Her bir zadyň iň dogrusyny, iň gowusyny Allah oňa mälim edipdir. Ol ähli gözellikleň mollumydy. Tutuş ömrüni bilýän zatlaryny ümmatyny öwredip geçirdi. Ondan ümmatyna nagtap ejidin ýetim hakyny iýmezligi targady. On bize öwreden zatlaryna ören up haýyr bardyr efe.
Ese. Hilmi, hep oynalı mı? Oynalı. Yer.